Giç ýagşy Türkmenistanlylar sagat bizde ikidir häzir bilemok ýa birmi ýatyp bilmän häzir şu sladka paryçka diýende men öz aramda Türkmenski Helsinski fonda şolaryň çykyşlaryny görüp Dursultan şolardan interwýu alan bolupdy şo OBSE barada bularyň görnüşi dünýä görnüşi barada Oturyp bilmedim wideo ýazjak boldum. Ýazdymam, ýazybam otyryn häzir. Birinjiden bular özem bilmän galdylar aýdan zatlaryny. OBSE-de Türkmenistandan kim başga oppozisioner ýa insan goraýanlar diýip öz nemesini ugradanda zaýawkasyny diýip Türkmenistan bilen soglasować edýärler diýip. Bir topar sluçiý boldy şolara otkaz berenleri diýip. O Türkmenistan bir topar diýip töhmet atyp diýen nemelerini diýip. Otkaz edenler diýip. Onda size sorag çykýada. Size Dom Serebrnika, o weçnyý neme pensioner Halmyrat Söýünow, Hanamow. Onda siz loýalnyý adam bolup çykypsyňyzda o OBSE. Siziň kandidaturaňyz ustraýiwat edýän bolsa. Siz ýyl-ýyldan gatnap, bir ýylda iki, bir ýylam sypdyrman gatnadyňyz. Özüňiz aýdyp otyrsyňyz-a. Häzir men tankydymdan soň, siz gizlin saklap otyrsyňyz, korporasiýa ýaly bir zat diýeni, siz özüňiz çykyp aýdyp otyrsyňyz, gatnaşmaly diýip. Raspisaniýasy bar, kalendar nähili sobytiýa diýip. Ondan öň näme üçin çykman ýördüňiz siz, aýtmadyňyz bu zatlar barada. Ozan siz aýdýaňyz, käbirler oppozisiýalar gygyryp, zat edip neme edip otyrýarlar diýiň, oturýarlar diýiňiz. Dialog ýygnap bolmaýar diýip. Ä siz haçan dialoga çykdyňyz özüňiz? Ýadyňyzda ýokmy biz zoom edende, men DWT-de wagtym, DWT gurnap oturan wagtymyzda birinji zoom Sapar Myradowy çagyranda, sen gelmän Annadurdy, sen diýen, gelmän maňa agzyňa dolan zatlary aýtdyň. Men dymyp, susup oturdym saňa. Ýaşyňa hormat goýup. Ýöne men bir gezek saňa hormat goýan. Ýaşyňy şo wagtyna goýdum. Ondan soň men hormat goýamok. Ýadyňda ýokmy näme diýdiňiz? Siz öz prinsipleriňiz ýok, loly zat diýip aýtdyň. Maňa däl, bütin DWT hemmesi gatnaşanlar. Ýa nädogry dälmi? Şo olaryň arasynda Dursultanam bar, häzirki başmaklaram bar, hemme. Bu Dursultanyň komandasy hemmesi başmaklar. Şolara-da sen loly diýdiň, dogry dälmi? Ýa nädogry bolsa çykda aýt nädogry diýip. Nädip siz bilen dialog, dialog gürleşjek hemmäňiz. Ýöne siz şu nämä özüňiz zakryta korporasiýa. Möjekler hemmäňiz. O size serpentariý diýen men. Ýylan o neme o ýylan tam bara ýylanlary ösdüren ýer serpentariý sen bilýäň näme diýen ýylan. Serpentariýa haýsyňyzy almasaň. Haýsyňyzam hemmäňiz üýtgeşik gitdiň üýtgeşik gitdiňiz. O Tartýufa siziň ýanyňyzda ýöräp ýöräp wapşe üýtgeşik bolup gitdi. Gelende günde bäş gezek maňa jaň edýärdi men demedende ýanyma alanda. Brat ýa tebe ne predam diýip. A siziň ýanyňyzda ýöräp wapşe ötk sizden ötk neme bolup gitdi. Tejribesi ösüp gitdi. Ýa näme siz aýdýaňyz? Graždan obşestwany ösdürmeli olsaň demokratiýa pu siz indi demokratiýa öwretjek bolýaňyzmy? Bizi. Size öwredip oturan demokratiýa, siz o taýda siziň hojaýynlaryňyz. Size demokratiýa getirdi-ä Liwiýa. Siz aýdýaňyz getirip bolanok daşdan diýen. Liwiýa getirdiler, Iraga getirdiler demokratiýa. Ýa getiren aklamy? Ýa soňky nirä getirdiler demokratiýa? O ýarak bilen getirdiler-ä. Ýa nädogry dälmi? Nation building diýildi iňlisçe. Amerikança. Siz şo wagtynda bir zatlar diýip bildiňizlemi? Sizi diňlemeliler-ä. Näme ýalan sözläp otyrsyňyz? Siz Türkmenistana laýyk bolansoň siz barýaňyz o taýda şu işjegiňiz şo bir bir fuşer iki fuşer üçinmi? Iller. Sen türk türk neme ilçi ilçisine aýal maşgala aýdýaň gulçulyk türkmenler türkde gulçulyk. Ä sen Türkmenistan barada näme üçin galdyraňak? Türkmenistan. Gulstan-a. Hakyky gullar Türkmenistanda 21-nji asyrda ýok diýip aýdyň. Hakyky Türkmenistanda gullar. Pagta diýende pagta gidýärler, otak diýende otaga gidýärler. Oba hojalyk, daýhanlar hemmesi gul. Neme ýerlerine çenli paýlap potradyny alyp otyrlar. Hiç zat diýip bilenok. Potradyny näme ýokardan aý edýärler, näme ekmeli ekerançylyk. Buýruk berýär, şolar edip otyrlar. Etmeseler, olar güni ýok. Sen şo zatlary bilmeýäňmi? Sen bilmeli-ä bu zatlary. Sen Tsentrobankyň orunbasary bolup o taýda. Sen onsoň aýdýaň, olar gorkýar Türkmenistany basyp almaly oppozisiýa o taýda meni tankytlar diýip gorkýarlar. Ä sen Türkmenistana barjakmysyň? Äs Türkmenistan Berdimuhamedowlardan kakdyk-da. Sen barýaňmy? Barmaýaň-a sen. Sen o taýda Ýewropaňda pensiýaň gül ýaly. Şoň üçin ezilip otyrsyňyz-a siz. Täjigül daýza, bagyşlaň, Annadurdyň tohumy tohum eken. Ä seň tohum tohum dälmi? Sen näme üçin öz aýal doganyň barada aýdaňak? Akjigül Sazakowa barada. Oň adamsy gül ýaly adamsyny barada aýdaňak. Gyzy barada aýdaňak sen öz ýegeniň bigünä. Olar türmä sekiz ýyla basyp bigünä. Ýok ýerden iş ýasap olary oturtdylar. Şu zatlar barada aýtmaly eken gur gaýynekejigiňi öldüripdirler. Aňyrky öz tohumyň nä ejir çekenlerini näme üçin aýtmaýaň? Sen ýegeniňi öldürenler barada. E kimiň günäsinde? Sen bilip otyrsyň kimiň günäsinde. Kimiň günäsinden bilip otyrsyň. Ýöne sen şo köleginden çykyp bileňok. Olam düşünikli. Olam düşünikli. Ýöne bir gezek sen oň tohumyndan birini aýtsaň, gaýynekejigiň öldüripdirler. Ow öldürdi, gürrüň ýok, ol Sabyr Myradowy öldürdiler. Ýöne seň tohumyňam ejir çekdi. Bize ýakyn. Şo barada aýdyp geç. Şo barada aýdyp geç. Sebäbi seň Sebäbi seň adamyň wagtynda hezil edip işini gördi o taýda. Şonuň üçin Bolgariýada ýerleşdiňiz. Şu zatlary aýdyň a. Näme üçin başga ýere gitmediňiz? Başga Ýewropa. Bolgariýada ýerleşdiňiz. Bizi bilýäs-ä bu zatlary. Näme üçin siz başga aýdýaňyz ony neme etmeli graždan jemgyýeti haçana çenli siz çekip otyrsyňyz o ýana bu ýana biz edýäs ony siz özüňiz belan köre bagyşlaň şu zatlary aýtmak üçin Täjigül daýza saňa aýdamak Anna Duda aýdyp otyryn siz özüňiz belan köre haçan bir siz dialoga geçjek bolduňyz Dialoga geçjek bolaňyz-a siz. Siz özüňiz äý türkmeniň däp-dessury bar, uly sylamaly diýip. Haçan progres öňe gidende nemeler uly diýip biz diýip progresi neme etjek boldular. Tormozit etjek boldular. Ýöne uçonylar Galileo Galilei, a vse-tki zemlya krutится diýdi. Şo aňarky sirkowny awtoritetlere seretmän. Ýaşyndan ula, türkmen däp-dessuryny, o Ýewropada-da şeýle däp-dessur, şo zatlara seretmän, olar ösdürdi. Konkurentnaýa sposobnost, progres i dwigatel sowremennogo obşestwa. Ä siz şo zatlary, özüňizi şol zaýa barmasyn, ökde bolmasyn biri diýip, hemme zat ýapyk saklap otyrsyňyz. Dogry saňa häzir ýazyp otyrlar, ýazanam gowy, sebäbi saňa sen şodan peýdalanyp otyrsyň. Saňa material gelip otyr. Dogry aýdýaňyz. E sen Dursoltan barada aýdyp ber a, nädip çykdy ol? Esasy adwokatlara pul tölendi, dogry dälmi? DWT-de biz bar wagtynda şo zatlary. Birinji şag. E siz kak prawozasşitnik bolup adwokata pul töläp gördüňizmi? Tap bildiňizmi? O zatlary ediňiz-a. Elimizde daş edip siz aýdýaňyz daş edip diýip boýnumyza alamyz. Hudaýa şükür şo zatlaryňyza Hudaýa şükür şo boýnuňyza alýaň. Sebäbi şu güne çenli prawozasşitnikler çykaran adam ýokdy. Boýun alyp. Dogry häzir Turksiýa, Tursiýada üns berip başlady insan nemelerine. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistan bu syýasat sen bilip otyrsyň Annadurdy. Türkmenistan syrtyny bara orsa öwürdi. Berdimuhamedow. Rejep Taýyp Erdogan däl. Ä Rejep Taýyp Erdoganam başgaça neme etmeli-ä. Krupny kapital, esasy uly kapital iş bitirmese, insan goraýyn ýa biziň nemeleri raýatlara azar berip ugradyp başlaýarlar. Size-de otçot beren bolýarlar. Şu insan goraýyn ugrundan nemede otyrsyz. Bigünä edemzak, kanun bozamzak diýip. A Türkiýede näme üçin şo zatly bolup otyr? Näme üçin Dursoltany alyp gitdiler? Sebäbi legalny däldi, pasporty ýokdy. Näme üçin Haşogini Erdogan gygyrdy? Sebäbi oň pasporty bardy. Legalny Tursiýada ýaşaýdy. A biziň 80 prosent Tursiýada ýaşaýan hemmesi gaçak. Sebäbi öwrendiler. Gaçak bolup işleme olara-da wygodny, Iş berýänlere-de olara-da nepli. Nalogdan gaçýarlar. Eger şo taýda legalny bolup ýaşasa, ilçihana däl, ilçihanaň depesine münüp şäni kakyp bilýärdiler. Şonuň üçin ilçihanalaram peýdalanyp, dokumenti ýok diýip türk polisiýany çagyryp, çopan ýaly şuny alyp gidiň, şuny alyp gidiň, şuny alyp gidiň diýip aýdýardylar. Näme üçin? Sebäbi öňünden bilýärdi kimiň dokumentleri ýokdugyny. Bir çykýaňyzmy? Bir hakyky zat, arassa bir zat gürläp çykyň. Bagyşlaň size şu zatlary aýtmaly bolýanyma. Ýöne sizem bir ýaşyň çenine çykdyňyz, geçdiňiz. Näçe galdy bilemzak. O taýda-da jogap bermeli bolarsyňyz. Şonuň üçin näçe galan bolsa Allah Tagala beren bolsa bir ýagşylyk edip gidiň. Anurdy saňa degişli bu zatlar. A adamlara oturyp çöp taşlap oturma o taýda. Intriga düzüp. Sag boluň Türkmenistanlylar diňlänim üçin.